Arya Media Show Ol hemme vaqtay Yönahma ütgödiye Maňa öwreden bolmay Nämetmeli özüm bilýän Maňa onu geyme, bunu diýme Hiç ýere gitme diýe Göwnüme değme, oýnetme içime ýakma diýe Ütgödüp elsen ütgärmken Birden ýetsem gözärmken Sen maňa dälidir öýtýärmken Görmekden Men bolşun şoň ýaly Hawa bolşun şoň ýaly Bolan bolşun şoň ýaly Hawa bilme şoň ýaly Men bolşun şoň ýaly Hawa bolşun şoň ýaly Bolan bolşun şoň ýaly Hawa bilme şoň ýaly Men bolşun şoň ýaly Men şeylerek näçek Ütgäp bilemok Gymmat bolsa da näçe Göwnüme yaramasa geýemok Men sen pikirler en gymmady Gymsam gow däl maňa dymmady Häsiýetim şeýle maňa gyzmady Tapawdy ýok Ütgödüp elsen ütgärmken Birden ýetsem gözärmken Sen maňa dälidir öýtýärmken Görmekden Men bolşun şoň ýaly Hawa bolşun şoň ýaly Bolan bolşun şoň ýaly Hawa bilme şoň ýaly